Assalamu alaikum qadrli dinleyijiler. Türkmenistan migrasiýanyň çäklendirilendigini inkär edýär. Türkmen häkimetleri daşary ýurda syýahat etmek we ýurdun içinde hereket azatlygy baradaky çäklendirmeler bilen ilteşikli faktlary ret edýärler. Bu barada Türkmenistanyň 20-nji ýylyň ahyrynda BMG'nyň Adam hukuklary boýunça komitetine hödürlen 3-nji döwürleýin hasabatyny aýdylýar. Hasabatda COVID-19 pandemiýasyndan öňki ýagdaýlar barada gürrüň edilýär. Şol döwürde howa ýollary arkaly ýygyderli uçuşlaryň bardygyna garamazan Türkmenistanyň raýatlaryny köplenç düşündürüş bermezen daşary ýurtlara çykmaga ruhsat edilmedi. Eýam bilet satyn alan raýatlar uçura münüp biljekdigini anyk bilmeýärdiler. Hasabatda bu maglumatlar ret edilip Türkmenistanyň her bir raýatyň Türkmenistandan çykmaga we Türkmenistana girmäge hukugy bar diýilýär. Soňra migrasiýa barasynda kanunyň 30-njy maddasyndan mysallar getirilýär. Onu raýatlaryň ýurtdan çykmagyň wagtlaýyn çäklendirilmeginiň sebäpleri dogrusyny sanal bar. Olaryň arasynda raýatyň ýurtdan çykmagy onuň janyny we saglygyna howp salýar. Türkmenistanyň raýatynyň adam sewdasynyň pidasy bolmagy ýa-da daşary ýurda gula öwrülmegi mümkin ýaly yeterlik şüpheli zatlar bar we ahyrynda onuň ýurtdan çykmagy Türkmenistanyň milli howpsuzlygyň bähwitlerini ters gelýär diýilýär. Bu döwlet sırlary bolan adamlar hakda däl. Sanalda olar üçin aýratyn bir punkty bar. Şeýle-de hasabatda BMG'nyň Adam hukuklary boýunça komitetiniň içerki migrasiýany çäklendirmegiň serişdesi hökmüne hasaplayan propiska yazgy barada düşündürüşler hem bar. Propiskanyň diňe sosial häsiýetliligi we onuň sosial ýeňilikler, lukmançylyk we bilim hyzmatlaryny almak üçin zerurdygy nyktalýar. Hasabatyň awtorlary ýaşaýan ýerinde ýa-da mehmançylykda bolýan ýerinde hasaba durmak talaplarynyň bozulmagynyň administrativ kanun bozma hasaplanýandygyny boyun alýarlar. Administrativ kodeksin 369-njy, 377-nji maddalary. Emma ýokardaky maddalary bozandygy üçin tusak edilenleriň ýokdugy nyktalýar. COVID-19 epidemiýasy dünýä ýaýrap başlansoň Türkmenistanda hereket azatlygy bilen baglanyşykly ýagdaýlar hasta çylşylmyşdy. Türkmen häkimetleri koronawirusyň ýurtda bardygyny inkär edýärler. Ýöne olar berk sanitariýa çäreleri girizýärler we olary öňüni alyş çäreleri hökmünde görkezýärler. Geçen ýylyň mart aýyndan başlap howa ýollary arkaly halkara uçuşlar ýatyryldy. Daşary ýurtlarda galan raýatlary ýurdun içine getirmek diňe awgust aýyndan gornalyp başlandy we olara koşulmak aňsat däl. Velayetlaryň arasyndaky hereket juda çäkli. Hatta 50 ýaşdan uly adamlara ýaşaýan ýerlerinden çykmak gadagan edilýär we ýaşlar bolsa oturýan ýerinden çykmak üçin ýörite komissiýadan geçmeli. Avtobus we demir ýol gatnawlary wagtlaýynça ýatyryldy we ýollaryň aglabasy ýapyk. Komissiýadan ruhsat alynandan soňra velayetlerden çykmagyň ýeketäk kanuny ýoly içerki uçuşlar. Şeýle-de velayetlaryň arasynda bir kanun hereket edýän taksiler bar.